Assalamu alaykum Türkmen portal web saytımızın mehriban tomuşçuları. Edil adamlar biz bugün size dünyanın ähli döwletine geçirilen gyzykly adamlaryň üstüne özüne çeken zat hakkında gurrun berýär. Olam elbetde sergi bolupdyr. Sergi nerede çıkarıly, onuň nähili görnüşleri we şonuň hemmesine şu gepleşmede jogap berýär. Başlaýar. Sergi bu jemgyýetçilik durmuşynyň durly uğurlaryna, ene meselem iqtisadiýetde, ilmde, tehnikada, medeniyetde hem sungatda ýetilen tepkitler kazanılan üstünlükler köpçülüge görkezýär. Sergileň nähili görnüşleri bar. Olar yerli, milli, halkara yürütülüştürülen hem adamzatyň işçiligini, ähli pudoklaryny ölçüne alan umum bolýar. Bütün dünya sergilerim var. Şeýle de sergileň wagtlaýyn hem işçilik hem de göçme görnüşlerim bardyr. Göçme sergiler o şäherden bu şähere göçüp bilýär. Karat sergileň esas maksady nämedir bir zatlar adamlara halky görkezýär. Sergiler esasana mene halkara sergiler iqtisadiýetyň aýnasy bolup durýarlar. Olar geçirilen yurdunda senagatın dünya bazarlarının ne derecede üstünlüğünü görkezýär. Sergiler haçan geçirilip başlapdyr mehribanlar. Hoşuwa. Olar öz göz başyny orta asyrlardan alyp gaýdýarlar. Sözüň dol manysynda sergi bolmasa da elbetde şoňa meňdeş şäherler ilki bilen bazarlarda gurulmak başlandy. Söwdegärler, täjirler öz iň gowy haritlaryny, senetçiler, ustalar öz ýasan iň gowy eserlerini, senetlerini, daýhalar öz göýük bakçy önümlerini bir ýere tertiplep goýupdyrlar da sergi etipdirler. Sergi södem elbette şondan gelip çykýar. Başta beýle çäreleriň esasy maksady harit satmak ýa-da dürli hyzmatlary ködürlemek bolupdyr. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan iň saýlama, naýwaş senetler köpleş halatlarda satlygy dälle, diňe senetçiniň usaklaryny görkezmek üçin bazarlara çykarypdyr. Soňa waka adamlar şeýle bazarlara göwün açmak üçin hem gelip başlapdyrlar. Çünki bu ýerde aýdym saatlar ýanglanyp dürli ışıklar bezelipdir. We adamlaryň göwünü açýan eken, adamlaryň geril süýjülüklerden iýip tanslara, dürli çykyşlara tomaş edýän eken. Ortaň bu çäherler diňe bir zat satyn alynýan ýerde älle göwün açylýan täze ýetgeşikler görülýän ýerem bolup hyzmat edip başlapdyr. Şeýle ýarmarkalar halkara ýarşylarynyň we gatnaşyklarynyň ösmegine de uly goşun goşupdyr. Söwdegärler geňen aý haritlarynyň gözlegine alys ýurtlara gidýän ekenler. Soňam olary uly bazarlarda milletiň üçin adamlaryň göräjek ýerlerini görkezip goýan ekenler. Asyt köşk terek duşan haritlar şu wagtda satmandylar. Köprek pul töläp biljek alja garaşyp terge çykartdylar. Ýani auksion etdiler. Emma beýle çärelerde haýsydyr bir ulgam ýa-da tertip düzgün bolmady. Mahavat. Mehribanlar, Begler Ýoly hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilenlen hem polipropilenden öndürilen miwedir bakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine ardanlydyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýene 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňeden. Howluň ardanlydyşy duşmyndan geçirmän. Begler Ýoly hir kepillik. Jüsünden epesliýel geçen soň sergi sunugaty belli bir tertibe eýi bolup başlapdyr. Soňa waka sergi giňişligini gurramak hakynda giden bir alymam düýpli taslamalar bilen dörekdir. Bu usullar häzirki wagtda sergiler geçirmekde giňden ulanylýanlar. Sergileriň kämilleşmegi, taryhy, sergi enjamlarynyň ösüşiniň taryhy bilen gönden-gön baglanşyklar. Sergi standlary, vitrinlary hemde şkaflar ýüzlerçe ýyllaryň dowamyny köp ýetgetmeleri size var bolupdyr. Sergileriň uly meseleleriniň biri bolsa bir neçe tonnalyk puşkadan başlap tekijik günlük ulanylýan datlar ýa-ni duda çenleken çykarylmaly. Biziň bilýän sergilerimiz, ýagny sözüň dol manysyna sergiler öz göz başyny Fransa döwletinden alyp gaýdy. Şeýle sergi 2-nji 1763-nji ýylda Paryjda şekillendiriş sunugat mekdebine geçirildi. Ol döwürde sergide diňe sunugat eserleri görkezilýän eken. Soň bu ýörelge eýerip, şoňa meňdeş sergiler Dresden'de, Berlin'de hem München'de guralyp başlapdyr. Ilkinji bütün dünýä senat sergisi 1851-nji ýylda Londonda geçirildi. Şol döwürde Angliýanyň senaty şeýle bir ösüp durýan, Britanlar öz ýeten derejemizde bütün dünýä görkezlikne el bolar gadyp öz ýerine pikir etdiler. Ahyrynda da şu maksat bilenem Guide Park'ta Victoria Şadenanyň ýan ýoldaşy Şahzada Albertiň başda durmagyna sergi guruldy. Sergiň şygarym şeýleken. Oý hemme halklar bu beýik iş bilen meşgul bolsalar, adamzaty kämilleşdirdiler diýdiler. Sergini geçirmek üçin ýöretip bina krustal köşk guruldy. Demirden hem aynadan guralan bu tesga aňsatlyk bilen söküp düzlýän eken. Hem de epesli wagtlap sergi geçirilýän ýeriň iň gowy nusxada hasaplandy. Sergi 1-nji maýda açyldyr. Bu üç köşk dawara münasibetli
Londona dünya yurtlarından 25 miňden gowrak mehman gelipdir. Sergide takminan 13 miň eksponat görkezilipdir. Olaryň ýary diýen ýaly bir talar değişli bolupdyr. Galalar hem daşaryrda oýlap tapyjylaryň ýa dizaynlaryň eden işi bolupdyr. Köşküň içinde tomaşaçylary ajaýyp oýlap tapyşlar görkezilipdir. Ol ýerde vulkanizirlenen rezinler, Vena oturuşlary, zinger tikin maşyny hem faks enjamynyň ilkinji nusbaty bar eken. Şol sergide bütün dünýäniň adamlary ilkinjigedek täze bir tagam daty görüpdirler. Olam elbetde nämedir öýdýär. Oyoldulan süt, yalnız guşyonka. Yürüte gaplara koyulan bu dağlı süt önümünü Amerikalı telekici Gail Borden getiripdir. Sergi yarım yıllap geçirilipdir. Ona 25 milyonun uğra adam katlaşıptır. Bu täze çäräniň gadanan maliýevi sürlük şeyler ulu bolupdyr bolýan. Adamlar derrew täze sergi guramagyň uruna çykypdyrlar. Olam 1855-nji ýylda Parijde geçirilipdir. Bu sergi näkil täzeçilikler özüni jemletdiýän bolsaňyz elbetde her ýurtda aýratyn milli pavilyon gurmak täze şu sergide çykypdyr. Bu ýerde ilkinjigedek şekillenler sunugatynyň iň ajaýyp nusgalary görkezilip başlandyr. Bu ýörelge soň däwe öwrülip gidipdir. Meselem 1937-nji ýylda geçirilen sergide Ispaniýanyň esasy eksponaty Picasso'nun çeken suraty bolupdyr. Sergiler şäherleň binagarçylyk guruluşynyň diýip götür özgördükdir. Sergi geçirilen şäherler biri-birine üýtgeşik binalar we adamlar haýran galdyrmak isleýän eksponatlar bilen berilipdir. Ene meselem Parijdaky Eiffel diňe 1889-njy ýylda geçirilen serginiň girelgesi kunna Waltline desga diýip ýasalypdyr ilkinji. Diňe ýasan emem oňa ad beren adam Gustav Eiffel öz esasy diňini 300 metrlik diň diýip atlandyrdyr. Bu diň telegraf üçin radiolar anlaşygyny üçin etmekde hem de bir peýdaly bolupdyr welin onu ýykma goýup bolsun diýipdirler diýip. Şeýdibem bu desga wagtda bilişmeli. Parijiň iň esasy nişany bol. 1958-nji ýylda Belgiýede geçirilen sergi üçin atomium desgasy, ýani demiriň molekulasynyň 20 milliard esse ululdulan görnüşi bolupdyr. Bundan başga da sergi üçin guralan üýtgeşik binalar hükmünde Mariallah habitaty, Ispaniýadaky Sargassony, Günürte Koreýadaky Yos binasyny mysal getirdik. Sergi geçirilen döwründe möhüm dünýä meselelerine bagşlanan dörli maslahatlar, kongresler guralyp başlandyr. Olarda mysal hökmünde edebiýaty awtorlyk hukugyny giderden, ýani şolar girmek teklip edilen kongresi, senat oýlap tapşylar üçin dördilen patentler we şonu ýeňişler aýdyp bolar. Mahavat. Siz telekeşi önümü öndürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak için size näme gerek? Elbette mahavat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahavatlar dürlü bolýar. Onun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahavatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen sizin mahavatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahavat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahavatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahavat platformasy. 1928-nji ýylyň 20-nji noýabrynda Parijde halkara sergiler hakda konvensiýa kabul edilipdir. Bu resmi nama laýykly 1930-njy ýyldan başlap bütün dünýä sergileri halkara sergiler bürosynyň gödekçiligi ýasatyna geçirmelik. 20-nji asyryň sergilerini bütün dünýä şu güne çenli ulanan, oýlap tapýan tapyşlary hem teknologiýalary görkezipdir. Olaryň içinde kosmos gemileri, telewiziýa, kompýuter, atom elektrostansiýasy, ekskalator we bir näçe zatlar bar eken. Hatda ruhlan matryoşkasynyň ilkinji nusgasy hem sergide görkezipdir. Parijde geçirilen sergiye gelirler Alexander Bell'in telefon aparaty, Zoo Temple'ın uçory, Yablachkov'un şemi we dünýä belli adatlyk heykeli Amerikanly heykeliniň o saklap duran elini görkezipdirler. Onuň galan ýer çünki etek ýasalyp ýetişmänler. Sergilerde bundan başga da çeper filmleri görkezilýär eken. Çapay filmi meselem Parijde geçirilen sergide Grand Prix bayragyna münasip bolýar. Ulu sergilere gatnaşan ýurtlar ýyl-ýyldan köpelipdir. Ýöne sergiye gatnaşyjy ýurtlaryň adamlary hem edilen çykdyjy boýunça rekord koyan 2010-njy ýyldaky Şanhaýda geçirilen bütün dünýä sergisi bolupdyr. Jemi 250 ýurdun wekilleri gatnaşypdyr we sergiye baran adamyň sany 73 milyondan gowrak bolupdyr. Sarp edilen pul bolsa 4,2 milliard Amerikan dollary. Umuman halkara sergiler döwletler parahatçylyga çagyrýan, döredijilige ruhlandyrýan adamlaryň geljekki ötüşlerini hassa giňeldiýän çäre öwrüli. Belli fransuz ýazgysy sergileri parahatçylygyň şertnamasy diýip atlandy. Bizim döwrümizde sergiler marketingiň esas täsirli usulyny öwrüler. Olar maglumaty ara gatnaşyk hemem güýmenjäni ölçüne jemleýär. Hemem adamyň beş duýgusynyň hemmesiniň ulanmagyny göçürip berýän ýeketek ýer bolýar.
Sergilere gatnaşmak adamlaryň dünýä garaýşyny giňeldi. Biziň ýurdumyzda da bilişmediýär sergilerin ýokary derejede geçirilmegine uly ünsü kömek berdi. Ýurdumyzyň ösüşleri ýetilýän ägir bol sepetler şol sergilerde şöhretlendi. Türli ugurlara bagşlanan, dürli puwdoklary degişli sergiler häl şinni biziň güneşli watanymyzda ýerler geçirdi. Olar öz uguryna gadanlayan üsünlükleri dol açyk görýärler. Ine şular ýaly sergileriň maksady diňe bir gadanlayan üsünlüklerde elle eýsem watanymyzyň kuwatyny esasan milli lider gahryman arkadamyň we hormatly prezidentimiz arkadaşlar gahryman serdarymyň saýasynda ýetilen belen tepkitleri öz içinde şöhretlendi. Ine mehriban adamlar biletin gelýän gepleşigimiň bu sanyny hem biz size ýetirmek isleýän maglumatlarymyz we elbetde ýörüýte pikirlenmezler noktaýy nazarlanmaz şolardan ibaret.